Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu. Hormatly mömin musulmanlar. Bu gün juma güni. Hemme mömin musulmanlaryň juma güni haýyrly, bereketli bolsun diýip başlaýas. Hormatly möminler, gorkmaz gaýtmaz batyrlar, Elhamdülillah hereketlerimize dowam edip durus. Hereketlerimize imanly, höwesli, gaýtmazdan, gorkmazdan inşallah dowam edip durus hem dowam edýäs nesip etse. Biz hiç haçan ruhdan düşmeli däl. Biz hiç haçan imansyz hereket etmeli däl. Biz hiç haçan umytsyz bolmaly dälis. Çünki biziň mukaddes kitabymyz El-Kuranil Kerimde Rabbimiz mömin musulmanlara hitap edip aýdýar ki, Zümer süresiniň 53-nji aýatynda, E'uzu billahi mineşşeýtanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul ýa ibadiyellezine esrafu ala enfusihim la taqnutu min rahmetillah. Sadakallahul azim. Eý Muhammed aleýhissalam sen olara aýt, eý özlerine zyýan edip Heddinden aşan bendelerim, Özlerine jebir eden bendelerim, Özleriniň ömrüni boşa, gereksiz ýere sarp eden, ömrüni israf eden bendelerime aýt, Allahyň rahmetinden umydyňyzy üzmäň diýip aýt diýýär. Rabbymyz bizlere aýdýar ki, Näçe günähiň bolsa-da, näçe fusuh-fujur eden bolsaň-da, hiç haçan Allahyň rahmetinden umydyňyzy üzmäň diýýär. Şonuň üçin bizler hiç haçan umydymyzy üzmeli däl. Biz hiç haçan pessimist bolmaly däl. Biz hemişe optimist bolup, Robbimiziň Gafur-Rahimdigini bilip, Allahymyzyň hemişe biziň ýanymyzda güýç-kuwwat berip durjaklygyna ynanyp hereketimize dowam etmegimiz gerek. Möminler, musulmanlar, Hiç gaýgy etmäň, bizde güýç ýok diýip. Hiç gaýgy etmäň, biziň arkamyzda hiç bir döwlet ýok. Güýç ýok, medet ýok diýip oýlamaň, biziň Robbumyz bar. Biziň Allahymyz eýle güýçli Allah ki, zamanynda insanlara iň uly duşman bolan, insanlara jenaýat işlän, insanlary terror edip Ýok eden zalym döwletleri, SSR bolsun, Gitler bolsun, mongollar bolsun, Çingiz hanyň kapyrlary bolsun, Aleksandr Makedonskiý bolsun, Firawun Namrutlary ýok eden Allahymyz bar biziň ýanymyzda, Elhamdülillahi Robbil Alemin. Şonuň üçin hiç haçan ruhdan düşmeli däl, hiç haçan umytsyz bolmaly dälis bizler. Çünki möminler umytsyz ýaşap bilmez. Mömin bilen kafyryň farklaryndan birisi, möminler hemişe umydyny Allaha edýär. Ýusuf süresinde hem Robbimiz bizlere hitap edip, Allahyň rahmetinden umydyňyzy üzmäň, çünki Allahyň rahmetinden diňe kapyr kawumlar umytsyz bolarlar diýýär. Şonuň üçin hiç haçan umytsyz bolmaly däl. Ruhdan düşmeli däl. Bu gün bizler taýak iýeris, bu gün bizler yza galarys, bu gün bizler azap çekeris, belki bu ýolda ölüp gideris, ýöne hiç haçan bizler ruhdan düşmeli dälis. Möminler, batyrlar, gahrymanlar şuny ýatdan çykarmaňyz. Çünki bizler Allahyň razylygy üçin hereket etmemiz gerek, galany boluberýär. Enşallah möminler bu diktatorlara garşy bolup duran hereketde, bu kapyr zalymlara garşy bolan hereketde elbetde bizlere imanly hereket etmemiz, umytly hereket etmekligimiz gerek. Eger biz imansyz, umytsyz hereket etsek, bu dünýäni hem ahyreti hem gaýyp edýäs. Şonuň üçin batyrlar, gahrymanlar birlikde, beraberlikde dinimize, milletimize, taryhymyza, gelejegimize hyzmat edeliň enşallah batyrlar. Şonuň üçin ruhdan düşmäliň, umytsyz bolmalyň. Bu diktatoryň žurnalistleri, liderleri, itleri bizleri ruhdan düşürjek bolup hereket edip durlar. Bar bolan hereketleriňiz puç siziň. Çünki bizler Gerçek mömin musulmanlarynız elhamdülillah. Bizler türkümanız, bizleri öldürmek mümkin, ama bu ýoldan asla gaýtarmak mümkin däl diýip aýdýas. Elbetde bazılar aýdýar ki, bu ýolda ýörseň başyňa bela gelýär. Hökümet diktatoryň itleri ata-eneňe, dost-ýarlaryňa, bala-çagaňa, obadaky agaň-garyndaşlaryňa, hetdaki seň özüňe hem zyýan berýär diýýär. Dogry. Mömin musulmanlar dogry. Çünki şu diktatorlara garşy hereket edip duran batyr gahrymanlaryň ata-enelerine, bala-çagalaryna, ýakynlaryna, agaýyn-garyndaşlara bolup duran basgylar hiç kime syr däl. Kapyryň elinden şo gelýär. Başga näme gelsin kapyryň elinden? Ýöne inşallah Teala Robbil Alemin şu ata-enemize, bala-çagamyza, dost-ýarlarymyza basgy etse-de biz bu ýolda dowam etmemiz gerek. Şonda biziň möminligimiz, musulmanlygymyz belli bolýar. Hä sähelçe bir ata-enemizi gynatdy. Obada meni masgara edip barýar. Bir ýerde arkaýyn gezibilemok. Maňa terrorist diýip aýtdy, wahabist diýip aýtdy, sufist diýip aýtdy, meni ýoldan çykan diýip aýtdy diýip, sähelçe zat üçin ýoldan çykyp gidiberýän bolsak, sähelçe zat üçin amajymyzdan, niýetimizden yza galyp duruberýän bolsak, onda bizler bu ýola mynasyp däl ekenimiz. Onda biz şanly türkmenleriň zürýaty bolmaklyga mynasyp däl ekenimiz. Allaha hamd bolsun bizleri şu ýolda barkarar edipdir, şu ýolda hereket edenlerden edipdir Alhamdulillah. A name etjekdiň eger diktatora gul edip goýsa, diktatoryň hyzmatçysy edip goýanda ýörübererdiň. Ýok, Allaha hamd bolsun bizleri möminleriň ýanynda, musulmanlaryň ýanynda, hakyň ýanynda eden Allaha hamd bolsun diýip hereket etmemiz gerek enşallah. Ýakynda hem gowy-gowy hereketlerimiz bar. Goşulyp galyňyzlar. Birlikde, beraberlikde hereket edeliň. Biz zalymlara garşy özümiziň närazyçylyklarymyzy bildirip, zalyma garşy, zuluma garşy sözsüz galmalyň. Zalymyň öňünde egilip durmalyň enşallah. Möminler, musulmanlar öňümizde ýakyn günlerde Istanbulda birki sany protesta bar. Enşallah şoň ikisini aýtyp geçeýin, galalaryny enşallah soň aýdaryn. Birinjisi Birleşen Milletleriň Teşkilatyň öňünde bir protesta etjek bolup durus enşallah. Şoňa Istanbulda bar doganlarymyz özüniň Bala-çagasyny, ýakyn garyndaşlaryny alyp gelsinler. Häli güni belli däl, gününi maslahatlaşyp durus enşallah. Ondan soňky ikinji protestämiz hem bolýar şo güni şu Birleşen Milletlerden soňuna Amerikanyň konsolsynyň öňünde bolýar nesip etse. Muňa hem özleriňiziň gyzyklandyran meseleleri ýazyp aýdyp geliňler enşallah. Mundan soňra aşak bakyp oturmak ýok. Mundan soňra zalyma hyzmat etmek ýok. Mundan soňra zalymyň zulmuna boýun egmeklik ýok enşallah. Hem-de şu Türkiýede öýlenen agalarymyz bar, Türkiýede durmuşa çykan ejekelerimiz bar. Bulardan hem bizler bir haýyş edip şu aýdýas. Agam, ejekem, elhamdülillah seniň ýaryň, seniň ýanýoldaşyň Türkiýe watandaşy. Sen hem gel, sen hem şu protestde durup hereket et, bizler bilen birlikde hereket et ki, zalym hökümet hem bilsin ki, bular tek däl ekeni, bularyň ýanynda Türkiýe watandaşlary hem bar ekenligini bilsin, şonda juda gowy bolýar. Hemem kimiň çagasy, kimiň aýaly, kimiň ýan ýoldaşy Türkmenistana gidip yzyna gelibilmän duran bolsa enşallah bizlere şu telefon nomere telefon edip aýdyň, şuny enşallah Ýakyn günleriň içinde bala-çagaňyzy, aýalyňyzy, äriňizi Türkiýeye gaýtaryp getirme imkanlary bar Alhamdulillah. Ana şu bize protestelere izin alyp berip, bizlere kömek etip duran Adam Çewik diýen agamyz bar, Allah razy bolsun. Awganystanyň konsullysynyň öňündäki hem proteste izin alyp beren, hem birinji awgustda birinji Mejdiýeköýdäki bolan proteste hem izin alyp berip, bizlere elinden geldikçe kömek etip duran Adam Çewik diýen agamyz bar, Adalat platformyň başkany hem-de Dünýä Çocuklar Hakkynyň derneginiň başkany hasaplanýar. Bu agamyzam aýtdy, elimizden geldikçe mazlumyň ýanyndaýyz diýip. Eger çagalaryňyz, aýalyňyz ýa bolmasa äriňiz Türkmenistandan gelibilmän duran bolsa, Enşallah bizlere çykyňlar 0538 544 61 02 şu telefona ediňler enşallah şu telefona me, e, telegramdan whatsappdan habar goýberiňler wagtym bolan mahalyna özüm yzyna e, ýazaryn nesip etse hormatly batyrlar mömin musulmanlar enşallah ýakyndaky boljak hereketi bir guwwat geçireliň elbetde Agalarymyz, doganlarymyz herekete dowam edip durlar. Enşallah bu diktatoryň itleri birinji awgustdaky eden zalymlygy üçin, eden hyýanaty üçin elbetde jogap berer enşallah. Biziň oglanlar hem geplemezden sabyr edip, gana gan, jana jan, intikam, intikam diýip sabyr edip otyrlar enşallah. Wagty gelse bular elbetde intikamyny intikamyna jogap berer, eden işlerine jogap berer sözsüz. Şonuň üçin möminler, musulmanlar birlikde hereket edeliň. Bu sapar başgaça bolýar nesip etse protestlerimiz, mitinglerimiz. Allaha amanat boluňlar enşallah dogaňyzy bekleýäs. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.